بسم الله الرحمن الرحيم. Bir adam öýlenilmasa, öýlenenden soň ol adam aýalyny atasynyka haýdap göberip indi ol aýalyndan habar amalan ýok bolsa, napakasyndan beren ýok, sukna kiswa hiç bir haklaryny hem edäden ýok bolsa, hiç bir habar amalan ýok bolsa, onda o suratda aýalyň özi bul arizasyny, bul dawasyny mahkema piş etmeli. Mahkemede gazylaryň üstüne lazım bolýar. Bu aýalyň arizasyny soramaklyk. Muqtaday hala garap, eger waqiýan napakasyny beren ýok bolsa, nüşuz eger är tarabyndan bolsa, o suratda är göbermäne hem razy bolmasa, göberjekdäl diýenmasa, göberjegem däl, üýe getirjegem däl diýenmasa, bilen qazy ikisiniň ortasynyň nikasyny pasgu tapryk etýär. Çünki näçe sebep jähetden är aýalyň ortasyndaky nikany qazy pasg edip ikisiniň ortasyny aýryp bilýär. Awal kysy bir aýalyň äri muhtat bolsa, podary bolanmasa, ya şişeyi bolanmasa, mowad muhaddarga adet eden bolsa, adet edip indi aýalynyň napakasyny tap bermäne hiç bir kudraty bolmadyk billäsinde, o suratda aýal eger mahkemä barıp arz etse, ol aýalyň äriniň mowad muhaddarga adet edildige waqiýan sabit bolup hakykaty bar bolsa, o suratda qazy ikisiniň ortasynyň nikasyny pasg edip bilýär. İkilenji sebep bir aýalyň äri inin bolsa, her kança daktere görkezden bilen hem juma etmäne kadyr bolmasa, o suratda hem qazy bularyň ortasyndan nikany pasg edip bilýär. Üçlenji sebep bir aýalyň äri mejbur bolsa, yani maqtu zekar ya sagir zekar ya qasir zekar bolsa, ya azimul husiyetin bolsa, o suratda hem qazy bul är aýalyň ortasyndaky nikany pasg edip bilýär. Äri göberjekde diýsem, qazy pasg edip bilýär nikasyny. Dördüncü sebep bir aýalyň äri gaýyp bolup giden, mefqudul eser, hiç habar derek ýok. Nirdeligän bilinen ýok. Gün bolup giden 4 ýyldan hem aşan bolsa, o suratda hem qazy nikasyny pasg edip bilýär. Beşinji sebep äriň özi sabul ilaç merezga duçar bolanmasa. Şol merez jähetden jima etmäne kudrat ondan selip bolanmasa, aýalyň napakasyndan tap berip bilen ýok, kesel ýatyr, hiç keselden açylan ýok. Aýal eger şol erden aýryljak diýse, aýar göberjekde diýsem, qazy aýryp bilýär. Altıncı sebep ýene bir kişwere bir aýalyň äri gidende ýene bir aýal alan. Indi bul aýalyň hiç bir habar alan ýok, hukuky şeriýasyny tamin eden ýok. Bu suratda aýal eger takaza etse, men şundan aýryljak diýip mahkemä baran pilläsinde qazy bularyň ortasyndaky nikany pasg edip bilýär, er göberjekde diýsem. Özü bolsam aýşyny edip ýok, harjy kişiwerde ýene bir aýal alyp, ya aýal almasa hem haram tarykada öz aýşyny edip ýör, aýalynyň bolsam habar alan ýok bolsa, aýal şundan aýryljak diýse qazy aýryp bilýär. Er göberjekde diýsem, qazy göberdip nikasyny pasg edip bilýär. Ýene bir sebep meselen aýalyň özi gaýry kufusyna baranmasa. Öze balyga bolup, welisi ijazat bermezden gaýry kufuwa baranmasa hem welileriň özi itiraz edip, qazyga arz edip, bilen nikasyny pasg etdirip bilýär. Ya bolsam meselen aýalyň özi sagy nikah pilläsinde atasy äre beren bir podary ya bir bolmaz ýanak adama bir gaýry kufu adamny berip goýan, bir pasyk adama beren suhtiýar bolan ataň özi. O bilen hem gyzyň öz belagat ýetenden soň okyar bolup sabit, eger şol ärinden aýryljak diýse, qazy ony aýryp, äri göberjekde diýsem aýryp berip bilýär. Ýene bir surat şulyki, äri bir aýalyň napakasyny beren ýok. Napakasyny bermedik suratda hem göberen hem ýok, napakasyny beren ýok. O suratda Imam Malik rahmetullahi mezhebine binaen petwa berilip, bilen qazy äri göberjekde diýsem nikasyny pasg edip aýryp berip bilýär. Ana şu sebepler tapylan pilläsinde ana bilen qazy mahkemäniň özi muqtazay hala garap, şu sebepler bar pilläsinde eğer aýalyny göberjekde diýsem, aýal eger arz edip barsa men şundan göberjek diýse, şu sebepleriň birigem şonda tapylsa, o suratda hem qazy bularyň ortasynda nikany pasg edip bilýär. Nikasyny qazy pasg edenden soň, pasg diýip ilan edenden soň, tafriq edip berenden soň, o surat iddiany doldurandan soň
başga ära barjak diýip barıp bilýär. Çünki nikahny qazynyň pask etmekligi bu talak baýyn bolýar. On talak baýyn bolulgy jat iddetmeli, iddetten soň başga ära barjak diýip barıp bilýärsiň. Şonuň ýüzünden soran meseleňizden eger nuşuz är tarapyndan bolsa aýalyň tanka git diýip hukuk beren aýalda hiç bir günah adam ýok. Aýaldan nuşuz sadyr bolanda nuşuz ärinden indi aýalyň alyp gitdiýse gyzyň atasy alym giden ýok, habaram alan ýok, napakasyndan beren ýok bolsa, näçe mahalym üstünden öten bolsa, şu sebep bilen hem qazy bulan ortasyndaky nikahny pask edip bilýär, äri göberjekler diýsem. Nikahyny pask edenden soň iddany doldurundan soň başga ara barjak diýip barıp bilýär. Wallahu a'lam ve ilmuhu atam. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.